Hemmeňize salamu alaykum mehriban dostlar. Hawwa ýa-da ýok oýny, muny türkmenlerim oýnaýar, türklerim oýnaýar, başga ýerde hem ýerde oýnalýar, bilinýän oýundan biri. Nowruz bilen Hawwa ýa-da ýok oýnaýar. Nowruz hoş geldin. Hoş gördük. Gomy adyna? Bolcak elbetde. Nereden geldin? Seattle'dan. Seattle'a kaçan gittin? Kaçan gittin mi? Tamam. Kaçan gittin? Kaçan gittin? Geçen hep de. Geçen hepde mi? Böyle tarzı abi. Geri böyle dur. Bu. Rekord duruverdin, kesmeler, montaj yok. Bu. Bir gede getirdim. Bir gede getirdim. İkinci gede gene de. Böyle. Yan getirdim oyunu. Yok. Oturmadın mı? Yok. Yok diyor tira. Yok hava yok. Hava diye atmadan dedin ha. Hawwa ýa-da ýok oýnaýar. Yok amylan mallar. Ha okey bolanda gel men Davay, fikir etdim. Hava mı dedim. Oyunu düşündüm. Elbette. Näde oýnaýar? Sana şu aydylan ýanky sözleri ber aýtma däl. Haýsy sözler? Şu sen ýakydan sözlerin. Bolýa. Kiçi wagt näçe ýaşyndadyň? Aty kiçidim. 3 mü? Şu töwerek. 4. Şolar ýalyk diýsek bolýar. Sen fandan halaýanmy? Elbette. Halamaýan gammamy? Elbette. Näme üçin? Sen men maşynyň aýnasyny dövdüm. Näme üçin dövdüň? Pulum kan. Pulun kan üçin dövdüňmi? Normalim. Hara yapıldı. Kadar. Dur. Yıkıldı çağa? Görmedin mi? Gördüm. Uçta yerde tayda. Näme üçin Nowruz? Nowruz. Näme üçin? Sebebi meň adym şol. Nowruz diýsem bolanokmy? Bolanok. Nowruz diýmelmi? Ediläze. Haçan? Ende ettir bilmeýän ha. Näme üçin? Ýanky sözüňe. Näme üçin? Meni oýna öwrendim inde. Ya öwrenseň sen ýetirjek ýerim barmy? Tak garaş. Yok. Ay! Das. Oturulmy? Bol. Daha. Dur. Brian dinletsek. Dinle seni. Vaktatliğimin içine beraber can geldi. Düşenler halcerde bolğan. Verdim abi, verdi ifon aileme. Düşündün mü? Vaktatliğimin içine beraber can geldi. Düşgeler hancardır, kolga şu keman geldi. Ay geldi. Hey geldi. Neyse stuza gel bir ara skit olmadı lan. Çıkarıyatın mı ne? Men sevmem. Zırt! Bolanok turda düşmeklerdi beýle gözellikleri. Sonra olmasa zat Brad Pitt odan men. Sevme, haladım sevme. Şuradan onunla çıktı aşağı. Nerede çıktım? TikTok'ta gördüm seni. Zırt! Bolanok size beýle gelmek bilýän näme üçin? Beýle ogadam bolmak kanuny laýykdar. Me devuşka. Salam. Johnny Sins mi ya John Cena? Ya Johnny Sins mi ya John Cena? Hayır tamam da benim fayda. John Cena mi? Bilmedin Johnny Sins. Ne? Uy, jort. Ne mesela storm? Travar. Bomba, sen tamam mı? Jort. Bula, yo dur. Sen goýan jort. Dat. İň gowy belli TikToker'ın adyny.
Billo bunu moderet. Men yine bir haladım senin Murat. Yok o jeyle berem yok. Bunu yersin de bami. Altına çardan sana. Haladım cevabını. Tamam aziz. Sağ ol minnettar. Yine bir kelle ama TikTok bolle daydar o. Orayı nasıl da? İn oğudan Türkmenistan, in oğudan TikToker kim? İn oğudan. Şunun içinde bağım şunun biri. Selam. Şu mu? Bilmedin. Badal kart beni oğudan. Bunun yersin yok bunun. Yersin altına çardan. Fkusun qovlanar yalaqla. Bırak. Kalktı bırak. Qovum can falan iş yan falan anca çağırır üçler qovum. Rahatlı. Barcelona, Real Madrid. Bu mesela me haladım cevabını. Bunu malyan. Bunu sen kime bal edeceksin? Barça. Oo, mayacağım. Ben al bunu var. Rahat etme. Real'a hiç sen bal etmem bu mu? Hiç sen etmem. Şunu olma olanlar. Мужиксınız. Это новое кулинарное шоу «Три повара». Он глухой, он слепой, а я буду немой. Только это будет. Что-то надо шинковать. Шинковать что-то нужно. Поджечь. А, спички нужно. Деньги нужны, деньги. Посчитать деньги. Листы какие-то. Ага, листы капусты взять. Да, листы капусты. Возьми капусту. На 2 части ее режь. Да, на 2 части ее режь. Ну, почти правильно. Я не знаю, мне смешно. А мне страшно. Все, теперь вот это режь. Вот. Ты не режешь, Ахмед, если так скажем. Во, можешь покрупнее чуть. Да. Будешь. Отложи это. Подожди, это не трогай. Да, в корзину. Да. Да. Ага. Зелень. Только уже другую зелень. Это как так произошло? Теперь аккуратненько. Я готовился. Только не... Ага, раз. Ты, да, прорезай, ага, еще. Ты сам капусту убери. Нет, ты с капусты взял. Что следующее? Ёпралат. Кукуруза, точно. Это правее. Ага, во. Все, молодец. Зачем ты рукой держишь, Ахмед? Масло. Нет. Рыба. Трогал ее, да. Вот это, ага. Так, банку отложи. Теперь надо посолить. Слева есть такая соль. Нет, это скотч. Тут другую руку. Да. Да, вот. Открывай ее. Щепотку возьми на руку. Да не так много. Ахмед, все рассыпал, Ахмед. Вот. Все, отлично. Да, вот они. Молодец, только ты все рассыпал, хорошо. Щепотку. Я не понимаю, что он делает. Это соль. Подожди. Что ты творишь? Я не понимаю. Ой, подожди. Что? Соль. Что? Все. Куда? Ага. Чуть-чуть, посыпь чуть-чуть. Да не туда. Ты мне на кроссовки брызг. Да туда, да, вот, наконец. Да. Ага. Дверь. Автомобиль. Что? А, масло. 2 ложки. Еще чуть-чуть, все. Открой сухарики. Че? Со вкусом говорю. Сам такой. Просто можешь высыпать, да. Нет! Примешиваться. Теперь попробуй. Ставьте лайк, пишите комментарии. Скоро увидимся.